السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. الله ذو الجلال تبارك وتعالى barsamızın ettiyen taat ibadetlerimizi ve hayrat ihsanatlarımızı ve din ve diyanet yolunda çekiyen zahmetlerimizi öz azamatlı dergahında kabul ve makbul eylesin. Ve hassa bu mübarek ayın içinde Şaban ayı üstümüzden geldi. Şehru Şabanil muazzem diyen Allah-u Zülcelal'ın mübarek ve mükerrem eden ayı, şonun içinde de etken tamam ibadetlerimizi, hatta birci dene subhanallah'ımız ki nasahamın sogab bolýady, şoların hemmesini Allah-u Zülcelal özü kabul etsin. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu qal: "Fadlu Şaban ala sairi şuhur kefadli ala sairil enbiya ve fadlu Ramazan ala sairi şuhur kefadlillahi Teala ala ibadih." Peygamberimiz bu mübarek Şaban ayın moradına aytya gaw dikkat edin musulman dogalla. Şaban ayın fazilati, Şaban ayın qawlugy, derecesi aynahu menin däni derejem ýalyp başga peygamberlerden hemme peygamberlerden awla bolan, hemme peygamberlerden filagly we eşref bolan bizim peygamberimiz da şu aya keramet berenle, şu aya filap derece berenle aydypdyr. Şu Şaban ayın filagy, şu Şaban ayın derecesi başga aylara göre aynahu men derejem ýalyp başga peygamberlere göre diýipdir peygamberimiz. Beter filagly ayın içinde gezip görendir musulman da bollar. O sonrasından aydypdyr. Şaban aydan sonra Ramazan ayı gelýär. Ramazan ayın fazileti, derecesi başga aylara nisbeten aynahu Allah-u Zülcelal'ın derecesi ýalyp öz bendelerinden ne kadar uly, ne kadar derecesi ve walalygy iken aynahu şonun ýalyp Ramazan ayda başga aylardan beýikdir diýipdir peygamberimiz. Peygamberimiz başardığından her yılla Şaban ayı gelende şodur şunu arada tutup geçirýänmiş. Gülme onu Şaban ayın şodur şunu arada tutýanmış. Oham aýdylanda näme beýle Şaban ayın şodur şunu arada tutýan diýilende onda diýermiş şu ayda hiç bir emeli yok ki asmany eltilmäni merdut bolup kalsın diýenmiş. Başga aylarda şayet etýän emellem bir naqsy bolup, bir dady bolup asmany göterilmesin, sogap namaňa ýazylmasyn. Amma şu ayda şu zuradat yok diýipdir peygamberimiz. O sebepli men başardygymdan bilimi goşapdy şu aýa ibadet bilen geçirýän diýipdir. Boş geçirmeli aýymyz dädir musulman da bolla başardygymyzdan tesbih bilen, ibadet bilen, izafaraga namaz bilen geçirelim. O peygamberimiz bir gün aýdypdyr: "Hi bilýäňizmi şu aýa nämesin Şaban diýip at takypdyrlar?" Sahabalar aýdypdyrlar: "Ya Rasulullah, sen gawy bilersiň." Onda peygamberimiz aýdypdyr: "Şaban yani inşaattan gelýär. Li'annahu yeteşa'abu fihi hayrun kesirun." Şaban ayda beterken hayır, beterken qawluk dürüye, ken qawlukla asmandan gelýär. Şu sebepli şu aýa Şaban ayı diýip aýdylypdyr, Şaban ayı diýip at berilipdir diýip peygamberimiz şu aýy beter hilap we şonuň içinde bilin goşapda ibadet edip geçen aýdyr musulman da bollar. Bu aýy boş geçirmezek bolayly. Gelelim mübarek tefsirimize. İnşallah bir gecede Sure-i Beyyine veya Sure-i Lem Yekunne deyip aytýarlar.
şoň deslapky 5 aýatynyň terjüme we tefsirini aýdyp berýär. Haýrşan deslapky 5 aýany tilawat edip berer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة صدق الله العظيم. سلامت بول. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. الله ذو الجلال يا مسلمان دو الله bolmadı ol bir tor adamlar ki kafir olupdylar we olan özleri de ehli kitabi kafirdiler we ýa-da müşrikdiler şola açylışýan bolmadı hatta ta'tiyahumul bayyina tabar bayyina bir wadah delil gelýänse rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara ol wadah açyk delille bir ilçidir rasulun minallah Allah Zul Celal tarapdan gelen bir peýgamber ki şolara bir pak bolan temiz bolan kizb we yalandan boş bolan bir näse sahifeleri okyp berýärdi fiha kutubun qayyima ol sahifelerin içinde bir muhkem we dogry ahkamla ýazgylydy. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وفرق bolmadılar ol bir tor adamlar ki kitap berilipdi megerin ki şolara beyine gelenden sonra firqa ve guruh bolup da aralarını açtılar وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ve şolara emir edilmepdi megerin ki Allah Zul Celal'e ibadet etmeli ve dine şonu dinlerini şol Allah Zul Celal'e halis etmeli ve pak dinine gezmeli ve yuqimus salata ve yu'tuz zakâ ve namazlarını ikame etmeli diye buyurulýardylar ve zekatlarını vermeli diye ve zalika dinul qayyimah ve şudur doğru din. Bu suranın içinde Yahudların ve Nasranilerden Allah Azze Celal bir näse kelimeleri aýdypdyr. Kafir iki form bolýar. Bir näse bir bölük kafirler var. Olara da yani müşrik diýerler. Beter güýçlü kofirda. Yani Hudaga şirk getirýärler. Ki diýerler, meselen ot bizim Hudaýymyz, ki ona ateşperest diýilýär, we ýa-da bir mujessemani ağaçtan we ýa daşdan bezerýärler, o bizim Hudaýymyz şu diýilýär ki ona da butperest diýerler. Kafirlar güýçlü hilsde şo. Kıyamata Hudaýa etiqadları ýok, bizim Hudaýymyz her şey ýanyp duran ot diýerler. Ve ya bizim Hudaýymyz aha şu bir muqaddas mujesseme var, şu bizim Hudaýymyz diýerler. Bu asli Hudaýa da etiqadları ýok. Olara müşrik diýär. Amma ýene bir böyle kafir var. Allah Zul Celal'e etiqadları bar, kıyamata da inamları bar. Ýöne bizim peýgamberimiz we ahirin Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem şoňa we şonuň kitabyna
etiqadları ve imanları yok. Onu da yani ehli kitap diyorlar, kitabi kafir diyorlar. Ki ola da iki bölük bolya Yahudi o Nasrani dip tane ad verilendir. Kullen İslam gelmeğinden ansak Müslüman da vallahi qav dikkat edin tarihi qav düşünmeli yerime. Evvel Hazreti Musa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam gelenle Huday Teala Yahudiyet diyen dini insanların üstüne koyuptur. Her bir adam ki Yahudiyet diyen dinine gelse, şon ahkamlar bilen yürüyse, o şon üstüne koyulan Tevrat diyen kitabın hukmu bilenlerini icra etseler, şolun dini doğru, ondan başka din doğru değerlip şu zamanı şeylemiş. Hz. Musa aleyhisselam gelen zamanında dine Yahudiyet varmış. Oham nasaha vaktine Yahudiyetten geçenden sonra adamlı bir cehalete karşından sonra Allah-u Zülcelal yine dini tecdidlep, tadilep, indi bir Mesihiyet diyen dini getiriyor. Öyle de İncil diyen Kur'an bilen, İncil diyen kitap bilen, İncil'in içindeki bolan gurrunları ayet emel etmeli. Her kim Mesihiyetten olsa, şon dini doğru, Mesihiyetten başka din doğru değerlip de Mesihiyet diyen dini geliyor. Indi Yahudiler ayet Mesihi olmalı. Bolan da oluptur, bolmayan Yahudi'de de gelen de kelmiş. Şeydir, Mesihiyetten de neyse vakt geçenden sonra ol müşrikler, ol butperestler anlardan hani Yahudiyet dini de barmani kullen şu butperesti veren gidip görürler veya ot ateşperesti veren gidip görürler. Olar öl dinlerine, galat dinine bu bir doğru olayan dille de galata yanıptır Müslüman da valla. Yahudiyet de şeyle, Mesihiyet de şeyle. Ola ulamaları gelip de elindeki asmani kitapları Tevrat ve İncil ve şunu deyani tehrif etmeyene durupturlar. Ütkediptirler içindeki hükümlerini, qiyın yerlerini ansat ediptirler, ansat yerlerini qiyın ediptirler. Bir neyse kelimatları ayırıp, bir neyse kelimatları koyup, şey deyip de Kitab-ı Mukaddes, Tevrat ve İncil ve şular tamam tehrif ediptirler. Her bir dedi ki şu zamanın ulamalarına, şu zamanın ahunlarına peydalı olsa şu kitapta koyanmışlar, zararlı olsa ayırayanmışlar. Şey deyip ne kadar hükümleri ütküdüp, qiyinaldıp, sonra bir cehalet köfelip de beterlep, hatta cahiliyet zamana geliptir Müslüman da valla. Hani Peygamberimiz gelmeke, cahiliyet katı oğuzalıp da beter güçlenen zamanı oluptur. Hatta gal dikkat edin, mesela bir zinana şu zamanın etiqadına vara Müslüman da valla. Bir zinana 7 veya 8 tane eri var bilyenmiş. Ola bar vaktinde da ayırlandan sonra barma değil. Şu 7-8 tane adam fi hemmecide diri, hatta şuna hemmecine zinana olup bilyenmiş. Veya da bir azıcık zadın üstünde basım dene olukun cengo cedal turdiyanmışlar öz aralarında Yahudiyet ve Nasraniler. Mesela bir kabileden, bir tayfadan bir diye veya bir davur gidip de o bir tayfanın bar çeşmesinden su sasa şu iki tayfa olukun kırılışıga ve ölüşüge düşüyenmişler. Veya da şunun yalıp cehaletken bir de nerese günahsız nezire qiyırlı dünya gelenler şu öz yanından ağrıdan kişi olup öz yanından utanıp ve hindi bu qiyır bana bir körek gelir bu qiyırı elimden alıp gider bir bidirip zatlı veren qiyır bana bir avrayçılık deyip de qiyırı gelip de şu diri halatında barıp Medine'nin veya Mekke'nin kızgın çaygelerinin aşağına dirici gömyenmişler. Şu form cehalet. Bu şunu etsin de ne kadar ha sogap deyip etyenmişler Müslüman da valla. Şunun özü bir ibadet.
qıyıl çağan olsa, şonu akidip dirce gömsem näsaha sogap badipde ibadeti şu form bilýänmişler. Hatta bir gün Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin yanına bir sahabalarının biri gelipdir. Ya Resulallah, men musulman bolmagymdan öňse gaw dikkat edin. Musulman bolmagymdan öňse iki tane eden işim var. İki tane gen waka boldy men üstümde. Bir yadıma düşende gaty narahat bolup, gaty gaýga düşüpdi, gat ağlatym gelýär dipdir. Amma o bir waka boldy men üstümde. O bir yadıma düşende aslan gülüp ýöne beter hoş bolýan dipdir. O da näme? Bir gün gizelikdi öýme bardım. Öýme baranda görsem bir 6-7 ýaşan gyz öýümde gezip ýörenmiş. Inni ýanky sahaba gurrun berýär. Jahalat wagtynyňky zamanyny. Ayala aýtdym, "Wa bu gyz kimin gyzy?" diýip täni soradym diýär. Ayalym aýtdy, "Be hemsaýanyň gyzlary, işte gider gece şlap oýnamana gelipdir" diýip şform edip aýtdy. Oham däni, "Ya Resulullah, menne çağany beter gowur ýadym. Bir owdanca ak ýüzlüce 6-7 ýaşan gyzmyş, hay onu gelip guzogma alypda okşap kellesinden ýüzünden sifla berdim. Sonra ayalym gördü we haqiqaty da aýtsam, adamym qyn görzekdär diýipdi, haqiqaty aýtdy diýär. Dogurysy bir gezip ýören gyza biziň öz gyzymyz, sen ýok mogan dünýä gelipdi, we şumahala çellenle saňa köküz mäni saklap ýörşüm diýip aýtdy diýär. Şondan birden näme ýüz gözüm turşyp, gaharma nämetjegimi bilmäni, we meniň de gyzymma inni erti hemsaýla daha iştatymen näzira haýsy ýüz bilen hemsaýlara sataşaýyn. Özü de 6-7 ýaşap gidipdir bu gyz. Näme deýin hadipde? Şondan gizelikde elime bir bil alyp, gyzymyň da elinden tutup da akitdim düzlege diýär. Düz ýerde şondan näni ýeri bil bilen gazmany dudum, gyzym da gapdalymda otýdy diýär. Şonda üstüme bir näse kumlar döküldi ýüzüme, gyjagadım gelip de ýüzümi temizläp berýärdi. Däde jan ýüzüm kum boldy diýip. Amma gaharma şonu da görmäni dogry bir kuýy gadypda gyzymy isine okladym. O dogry bil bilen masalary, çägeleri şoň ýüzüne däni kuýup, ýüzüne kuýup şeýipde gömüp gaýtdym ya Resulullah. Şu ýadyma düşüp, her haçan ýadyma düşende gaty narahat bolup, gaty gaýga we gussa düşýän bir begunah gyzymyň janyny aldym diýip. Jahiliýet zamanynda eden eşi. Amma ýene de bir waka men üstünden düşdi. O ýadyma şonda gaty gülesim gelýär diýipdir. O näme? Bir tazirdik diýipdir. Bir kerwan ticareti diýele bilen, adamla bilen gitýäs o ýurtdan o ýurda ticaret etmäne. Şo zamanda da iňki evvelki diýen üstünde bir däne bot goýulýanmyş. Inni şu bizim Hudaýymyz sagamanja bizi maksadymyza elsin dip evvelki diýen üstünde bir däne bot goýulýanmyş. Gaw dikkat edin. Jahiliýet zamanında. Hamba gurrun beripdir. Menne şu forum diýelen bilen kerwan bolup o ýurtdan o ýurda gidemizde evvelki diýen üstünde bir bot goýup däni şu bizim Hudaýymyz bizi saklasyn diýip däni şeýle goýýardyk diýipdir. Bir güni şu forum däni ýola düşüp uğrajak bolduk, amma hiç bot tapylmady diýipdir. Şoň üstüne goýar ýaly bir mujassemeyi, bir boty tapmadyk diýipdir. Näme etjegimizi bilmedik, amma hurmamyz känli diýipdir. Şonda hurmadan bir formulaga edip bir däne mujesseme bejerdik diýipdir. Tamam hurmadan. Bir bot bejeripde, şonu ilk evvelki diýen üstüne goýup şo bilen ýola düşüp gitdik diýär. Inni hulasa bir Hudaý biziň üstümizde bolsun diýipdir. Şondan hefte geçti, 2 hefte geçti. Ýolda tamamy iwiskilerimiz tökündi diýär. Hiç tat iwismäni dadymyz galmady. Hemmemiz de azygyp barýar diýär. Tamamy
karger tutup alıp baryan adamlamda hemmecide az, imanı da hiç şart yok. Fakat evvelki diyen üstünde bir Huday deyip koyun botumuz var hurmadan hemme kış sonu göz karal diyadı diye. Hemme kış sonu göz diye. Başarıda sonu iyicek. Ahırda da men diyen vidanı kulak atmani barakanı şu Huday bizi saklar koruyor deyip barıp yani şu Huday deyip baryanımızı düşürüp yani paylaşıp iyip yani son veren karılarını doyurdular diye. Şu sahne yadıma düştü, şu vaka yadıma düştü de bitir gülüyatım geliyor deyiptir. Hulata cehalet şu endada oluptur musulman da valla bir ağızık daştan bolan zadi ağaçtan bolan zadi Huday deyip oya Kabe'nin daşında zenan merdan yalangıç eğinmaştız olup yani tavaf et diyorlamış, sonra ibadet diyorlamış oya Kabe'nin daşında fiqılık çalıyorlamış, sonra ibadet diyorlamış cehalet anır başa yetiptir ki inni şol karanqılığı bir yaptılığa çıkarar yalap, şol cehaleti bir hidayeti getirir yalap, bir güçlü, vazıh olup duran, aşkara, nurani olup duran bir delil gerek boluşa zamanıda. Şonda Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem barsamızın peygamberi ve mahbubu olan şonun da yani gelmeli zamanı oldu musulman da valla. Huday Teala da aytya lem yekunillezine kafaru min ehlil kitabi vel müşrikine bolmadılar ol bir tor adamlar ki kafir olupdılar ola da ki ehli kitap Yahudi ve Nasrani veya da müşrik butperestler veya hurşitperestler ateşperestler şola munfekkine atılışyan bolmadılar hatta te'tiyahumul beyyine ta bir vazıh aşkara delil geliyansa o da ki Resulüm minallah Allah-u Zülcelal taraftan bir ilçi ve bir peygamber yatlu suhufen mutahhara ki o peygamber da şu adamlara pak o kizbo yalandan temiz olan bir nesi sahifeleri okuyup veriyordu o da ki Kur'an-ı Azimuşşan olsun musulman da valla fiha kutubun qayyime ve şu Kur'an'la şu sahifelerde de doğru ve muhkem olan ahkamla ve hükümle bağlı diye. Vakaen Allah-u Zülcelal'ın öyle aytyan mukaddes kelamı musulman da valla fiha kutubun qayyime peygamber geliptir öz Kur'an'ı bilen kitab-ı asamaniyeti bilen önkü cehaletteki bar gurrunları ayırmana duruptur. Qiyillar dirugumba veya şonun yalap bir dinanı nesaha äre varma veya nesaha gurşla cengice dalla bolya şolan hemmecigini Kur'an'ın içindeki bolyan hükümle bilen hal etmana duruptur. Merdumların müşküllerini ansat etmana duruptur. Şu kitap bilen hükmedermiş. Fiha kutubun qayyime öyle de bir kitabı ki içinde muhkem ve kavi ve adaletli hükümler var diye Huday Teala. Hatta şu mahal musulman da valla qav dikkat edin. Geçen haftada bir işare edendir. Şu Kur'an hemmemiz elhamdülillah ders edip de yani kelime ve kelimesini elhamdülillah düşünüp de bariyat ve içindekilerin niyatta saklap icra edip bariyat vağan iftihar edelim ve şükür edelim şu Kur'an elimizde var. Şu mahal İngilistan'da musulman da valla 77 bin nefer musulman olupdurlar 77 bin nefer azat değildir. Şoların da yani %60'ı şest dersede zinana ve %40'ı çehil dersede de erkek adam olmalı. Hemmece musulman olupdurlar. Hemmece de danışu, ders okuyup gören ilmin idinne muhakkik adamla geçen haftada bir neseden misal tutandır. Oham ulamala aytya şu musulman bolyanların hatta Amerika'da da musulman bolyanın köfü zenanı ve qil danışula diye ne deyip fakat mutala edipdirler tahqiq edip görüpdirler öz kitapları ki kitab-ı mukaddes deyip de
Tawrat göterip yalla, o bir Tawrat iki tahrif de bolup nagadarha üýtgedilipdir. Şu kitabın içindäki aýtýan gurrunla bilen Kur'an'ın içindäki aýdylýan gurrunlary tahqiq edip görüpdirler. Görseler Kur'an dogry edalet etýär. Kur'an zinanan hakyny, Kur'an qyýdyn aýalyň hakyny gowwatdypdyr. Kitab-ı Mukaddesten nipdäni gelip şu sebeple musulman bolup otyrlar. Meselen görüpdirler Kitab-ı Mukaddes zinanany mugassir asli bilýär. Nämäge keşmahal tamamy beşer cennetde ýaşamaly, hemmeňiz bilýäňiz. Amma çonki Adam aleyhisselam, Havva aleyhisselam incir bagdan iýip de dünýäge düşdiler. Oham mukaddes, Kitab-ı Mukaddes Tawrat şol gaziýanyň mugassir aslisini kullan adamın beşeriyetin şu yere inmekligini zinana bilýär. Ve kullan zinanany bir mugassir asli bilýär Kitab-ı Mukaddes. Amma Kur'an ojra däl. Kur'an şol gyssatyny aýdanla A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Felemma zaqa aş-şecerete badat lahumâ sawâtuhumâ. Kur'an ikisini mugassir etýär. Hem erkek hem zinana ikisi mugassirdi. Fakat zinana mugassir däl, erkek de mugassir. Felemma zaqa aş-şecerete. Ol Hazreti Adem ve Havva aleyhisselam ikisi bile şecere bağdan yani dağıttılar, encirden iýdiler dep ikisini bile mugassir etýär Kur'an. Oham görüpdirler yo Kur'an fakat zinanany kiçeldenak. Belki şu yerde Adam da bile deň tutupdyr, zinanany Adam bilen deň edipdir. Kur'an gowy aýtýar diýip we ýa şonuň ýaly kullan Kitab-ı Mukaddesde bir ematanyň, bir zawjaýynyň gyýdynyň dünýä gelmegini hesaret bilýärmiş. Bir enatadan gyýd dünýä gelse, şol adam bedbaht boldy, şol adam gaty ökünçde boljagyny hesaret gördü bu adam dip Kitab-ı Mukaddes şeýle tanıyanmış. Amma görüpdirler Kur'any wagt görüpdirler. Ýok, gyýd oglan fark etmeýär. İkisi de bir bereket, ikisi de bir nigmat dip Kur'an aýdyp otyr. Lillahi mulkus semawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. Yerlerin we göňlerin malikligi Hudaý üçindir. Ve Hudaý Taala halan zadyny yaratýar. Yahabu liman yasha'u inatha halan enata qyz berýär ve yahabu liman yasha'u dhukur ve halan enata erkek berýär. Ve ikisi Hudaýyň nigmaty we bereketi diýipdäni Kur'an ikisini de deň görýär. Qyz bolany hesaret diýmeýär. Ve ýa şonuň da näsiha mawratlarda görüpdirler Kur'an wakan dogry edalet etýär. Wakan dogry däni hukumlary, ähkamlar beripdir. Hemme hukumlaryň içinde de. Oham şu mahal elhamdülillah Englistan ýaly ýerlerde musulman dogallar 77.000 adam musulman bolup otyrlar. Fakat Kur'anyň içindäki bolýan hukumlara bakıp, fakat Kur'anyň içindäki bolýan desturatlar ki Kitab-ı Mukaddesden nagadarha fark etýär we wakan hakykat gurrun şu diýipdäni gelip musulman bolup otyrlar elhamdülillah. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةِ. İki ayağını qeýit qırak geçelim, gaw dikkat edin. Ferqe bolmady, ol bir tor adamlar iki kitap berilipdiler, megerenki beýine gelenden soňra. Peýgamber gelmeginden öňçe hem Yahudiler, hem Nesraniler, ay inşallah bize bir peýgamber geler, şu peýgamber bilen müşrikleri, botperestleri, ateşperestlerin hemmesini kırıp da ayırar, cihad eder şu peýgamber bilen, şoňa arka bolar diýipdäni gözleşip yatanmışlar. Son Tawratlaryna da peýgamber geljek diýip aýdylypdy, amma gelenden soňra çonki peýgamber öz milletlerinden bolmapdyr, öz owalaryndan, öz ýurdundan bolmanlygy sebepli apaşkara
Wadah Kur'an'ın kitabı asmanın ve Tevrat'ta İncil'de aydınan sıfatla veren peygamber gödegunda du amma şoňa da yani ananmany iki fargy bolupdyrlar. Bir näçe anantyrlar, bir näçe ananmapdyrlar. Ve ma umiru illa liya'budullaha muhlisina lehu'd-din hunafa. Hudaý Taala aýtdy, şolara öňde buyurulmapdy Tevrat'ta İncil'de megerenke Allah Azze Celala halis etsinler ibadetini ve dinini halis etsinler ve pak hanif olan İbrahim Halilullah'ın dininde geçsinler ve yuqimus salata ve yu'tuz zakah ve namazlarını okuysunlar ve zekatlarını versinler ve zalika dinul qayyime ve doğru ve qayyim dinne şudur diptani Hudaý Taala Tevratlarını da şidatlawadı. Bu İslam'da, Müslümanlıkta da şidatla var. Ama näme diýip bula ýene de inkar etýärler bu dini diýip täni Hudaý Taala olara etiraz etýär. İnşallah qalan ayetlary ve yuqimus salata ve yu'tuz zakata namaz ve zekat mawrudda inşallah inniki ayetlerde iken namaz ve zekatın mawrudunda gelýär. Olarda inşallah aýdyp da eşdirer. Hemmemiz bir elhamdülillah okuy verelim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم آمين. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم آمين. آمين. آمين يا رب العالمين. اللهم آمين. آمين يا رب العالمين. آمين يا الله. اللهم آمين. آمين يا رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. موفق olun. Başardığınızdan inşallah inni yolda şalıp qaytsak bolar.